Milli parlamentin yol başçısı Döwlet başçylarynyň adyndan diplomaty jogapkärlik wezipe bellenmegi bilen gutlap, iki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklary üstürmek işine üstünlikler arzu etdi. İlçe Türkmen topragyna mehirli garşylanan üçin hoşallyk bildirip, Finlandiya Respublikasynyň prezidentiniň hormatly prezidentimize iberen mehirli salamyny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Dowuşyň dowamyna ilçe Türkmenistanyň durmuşa geçirýän içeri we daşary syýasatynyň esasy uğurlary bilen tanışdyryldy. Paragatçylygyň, ähli howpsuzlygyň, awadançylygyň bähbidine deň hukukly halkara hyzmatdaşlygy ýygyderli ösdürmek şol syýasatyň ileri tutulýan uğru bolup durýar. Bellenşýaly, garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan gyzyklanma bildirýän ähli hyzmatdaşlar bilen özara bähbidli gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Şeýlede diplomata mejlisiň düzemi, onuň ýurdumynyň kanunçylyk bünýadyny döwraplaşdyrmaň säklerine alyp barýan köp ugurly işleri barada giňişleýän maglumat berildi. Dowuşykda iki taraplaýyn şeýle köp taraplaýyn görnüşde Hudutanna Birleşen Milletler Uramasynyň beýleki Abraýyl halkara düzümleriň çäklerindäki türkmen-fin gatnaşyklarynyň giň ugurlary boýunça pikir alşyldy. Dowuşyň ahyryna Finlandiya Respublikasynyň Türkmenistana adatdan aşar we dowluk tiyarly ilçisi ýurtlarymyň arasynda hyzmatdaşlygy özara ynanyşmak, birek-birege hormat goýmak esasyna mundan meýlekde pugtalandyrma uğruna öz tarapyndan ähli tagallarlar etjekdigine ynandyrdy.